Türkmenistan'ın ovalarında dowam edýän çörek, un, şeker gıtçylygy adamlaryň bu harytlar satyn almak üçin köplenç paýtagta gelmeklerine sebäp bolýar. Beýle ýagdaý olar 1990-njy ýyllaryň başynda ýurdun özüni galla bilen üpçün etmeýän wagtyna döräpdi. Häzirki çörek gıtçylygy bolsa resmi taýdan nowatdaky buğday planynyň doldurulan wagtynyň ýa-ýanyna gawat gelýär. Türkmen Döwlet Habar Gurulugynyň iýun aýynyň aýagyna beren maglumatyna görä, şu ýyl ýurtda 1.400.000 tonna buğday öndürildi. Emma muňa garamazdan çörek, un ýetmezçiligi dowam edýär. Ýene de owa adamlary Aşgabat şäherine gelip çörek, şeker satyn alýarlar. Şu sebäpden çörek satyn almak kynlaşýar diýip Azatlygyň habarçysy şugun 12-nji awgustda habar berdi. Şugun ýerden çörek almak üçin dükana bardym. Çöregiň nowaty udaýyn ekeni. Satıcı her adama 2 buhankadan kän çörek berjek därlip gaharly urlady. Sebäbi o adamlary satıcıdan 5-10 çörek görmegini soraýarlar. Udaktan gelenliklerini, maşgallarynyň uludygyny aýdyp, ýagdaýlaryny düşünmegi haýyş edýärler diýip habarçy aýtdy. Udak ýoldan gelen o adamlary 2 çöregiň öz maşgallaryny bir gedek naharlanmaga ýetýänligini aýdyp, satıjynyň aýdan çörek çäklendirmesinden nägile bolýarlar. Emma bir ýerde nägile bolýan ýa gaharlanýan diňe satyjy we owadan gelen aljylar hem däl. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä, çörek üstünde yerli ýaşaýjylar bilen gapma garşylyk dörýär. Owa adamlary buğday ekeniň, hasyl ýetişdireniň öýlerdigini, emma öýde iýmäge çörekleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Siz şäherliler ardan çörek iýýärsiňiz. Bizim çağalarymyzdan çörek iýmek isleýär diýip owa adamlary bilen şäherleriň arasynda ýygydan dawa dörýär diýip habarçy çörek meselesiniň barha ýitileşýänligini aýtdy. Şu aralykda bayramlardan oşan maglumaty görä, alyk harytlarynyň gıtçylygy sowda düzgünleriniň hem barha berkidilmegini alyp gelýär. Hususan plastik kartlar esasında tölek edilýän dükanlarda satyjylar aljydan pasport hem soramagy başladylar. Şuň ýerden bu aýdylýany anyklamak üçin dükana bardym. Menden hem kartymy tasdiklamak üçin pasport soradylar diýip habarçy aýtdy. Ýöne satyjylar bu täze düzgünüň sebäbini düşündirmeýärler. Sowda ulgamynyň resminiň anonimlik şertini aýtmagyna görä, dükanyny pasport soramak gal düzgünleriň giýdirilmegi azyk hususan çörek uňutçylygynyň ýitileşmegi bilen bagly. Azatlygyň habarçylarynyň iýul aýyna beren maglumatlaryna görä, şu ýyl Farapda ahalyň esasy buğday ýetişdirýän etraplaryna buğday eken daýhanlaryň köpüsi bergil çykdy. Bu ýyl hasyly kombaynlar hem 20-30% ziýan ýetirdi. Däneleri dolalman samana garyp çykardy. 10 hektar ýerde buğday ekipdim. Birinji orokdan soň kombayny täzeden meýdana salamda ýene 600 kilogramy goly buğday aldım diýip Faraply daýhan hasyl ýygnaýjylaryň könülenligini, teknika kömeginiň aýdylşy ýaly därligini aýtdy. Diňe teknika däl, daýhanlaryny onlarça ýyl bäri ýer suw, mineral ýokun ýetmezçiliginden, döwletiň önüm satyn alyş narhlarynyň pesliginden beýrenip gelýärler. Ýöne olar kärinli ýerlerini ýitirmekden gorkup, adatça öz kynçylyklaryny açyk aýtmakdan saklanýarlar. Türkmenistanyň owa hojalygy işleri, kärinleçileriň ekjek ekinleri, ekiş we orok wagty, daýhanyň önüren önüminiň satyn alyş narhlary döwlet tarapyndan kesgitlenýär we etrap, Sewit ýolbaşçylary prezident tarapyndan bellenilýär hem de ýygydan işde goýuran düýpli kemçilikler çüýnelip täzelenip durýar. Bu ýagdaýlar belleşip adamlaryň daýhançylykdan barha kän sogaşmagyny, ýurdun wagdarlarynyň daşary ýurt önüm önürjülerini barha kän garaşly bolmagyny alyp geldi diýip synçylar aýdýar.